Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdy. Baky tarap yurdumyzdaki täzelikler we habarlary tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Owzhan adynyň köşkler toplumyny Qırgız Respublikasynyň Türkmenistana täze bellenlen adatda naşar we dowluk tiyal ilişdi Talant Sultanow kabul etdi. Ol döwlet başlanymy ynanç hatyny olşurdy. Hormat prezidentimiz Owzhan adynyň köşkler toplumynyň awadanlaşdyryş derejesi, suw çuwdurumlarynyň ýagdaýy, dürli baglar edilen ýygyk işleriniň hili bilen gyzyklandy. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň ähli künjeklerine bolşaýaly paýtagtymyzda şeýle hem beýlik şäherlerde ekologiýa derejesiniň ýokary halkary ölçeklerine gybap gelmegine möhüm ähmiýet berilýär. Şunun bilen baglykda ak mermerli Aşgabatyň bagy bostanlyga bilenmegi, fiilgäkleriň, güýük dowlaklaryň döredilmegi, olaryň bildirilýän taraplara alaýyk derejede saklanmagy bilen baglanşykly meseleler hormatly prezidentimiziň hemişe üns merkezinde saklanýar. Köşkler toplumynyň çägindäki baglara iýdik etmek, howdanlaryň arasaçlyk derejesi, şol ruhatyň özüne bükünjekde ýokary ekologiýa ýagdaýynyň saklanmagy ornuny bir urt tagallar edilýär. Soňra hormatly prezidentimiz birde Qırgız Respublikasynyň ýurdumyzda täze bellenlen adatdan daşar we dowluk tiyar ilçisi Talant Sultanow kabul etdi. Duşuň başyna ilçi iki tarapdan hyzmatdaşyň möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşmak boýunça düredilen mümkinçiligi üçin hoşarlyk bildirip, hormatly prezidentimize Qırgız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarowyň hoşnýetli sözlerini getirdi. Milli liderimiz dostlukly ýurdun ýolbaşy düzümine we halkyna bagtyarlyk awadançyk barada gardyglaryny aýdyp, Qırgızstanyň başçylygynyň şu ýylyň 27-28 iýunyna ýurdumyzda boljak resmi saparynyň döwletary gatnaşyklaryň taryhyna täze sahypany açjakdygyna, diýip burun gatnaşyklary mundan meýlekde pugturandyrmagy, oňa strategik häsiýet bermäge gönükdirilýekdigini anan bildirdi. Hormatly prezidentimiz diplomati jogapkärlik wezipe bellenmegi bilen gutlap, oňa Türkmenistan bilen Qırgız Respublikasynyň arasyndaky iki taraplyň we köp taraply initiasiýa, şol sanyna ýyry halkary guramalarynyň we sewit tüzümleriniň çäklerini, taýdaşly ösürilýän köp ýyllyk gatnaşyklaryň diversifikasiýalaşdyrmagyna gönükdirilen asylly işine üstünlikleri arzuw etdi. Duşuň başyna tewda ykysady gatnaşyklary geňeltmeň mümkinçiliklerini ünsärli. İki taraplaryň artýan gyzyklanmalary we iki ýurdun milli ykdysadyýetläriniň ýylary baglanşygyny nazara almak bilen bu gurda ägir tur kuwatyň bardygy bellenildi. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen döredilen tewda ykdysady, alym-teňki we ansanperwer hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Qırgız toparynyň işi iki taraplaryň alaşyklaryň durmuşa geçirilmegine gönükdirilenler. Qırgız lideriniň resmi saparynyň çäklerini 27-nji iýunda Aşgabatda geçirijek Türkmen-Qırgız ykdysady forumynyň we Türkmenistanyň eksport haritlarynyň sergisiniň gün tertibine tewda ykdysadylyk boýunça ýylary bähfitli hyzmatdaşlygyň bar bolan mümkinçiliklerini amala aşyrmak bilen baglanşykly meseleler girdildi. Şeýle hem iki taraplaryň duşuklar hemde işur gepleşikler meýilleşdirildi. Olaryň jemleri boýunça degişe resmi namlara gol çekilmegi gödüňletdirýär. İki ýurdun halkara tiýadatynyň möhüm meseleleri boýunça çemeleşmeleriniň we garaýşlarynyň ýakynlygy, dürli gurlardaky Türkmen-Qırgız ýödary gatnaşyklaryny mundan meýlekde işleňleşdirmek üçin amatly ýagdaý döredýänligi bellenildi. Meýerim bolşaýaly, goňşy ýurtlar Merkezi Aziýada durnuklygyň we howpsuzlygyň saklanmagy, sebitde gadymy hoşnýetli goňşylyk hemde birek-bire we hormat goýmak täýäpleriniň pugturandyrmagy bilen baglanşykly meselelere möhüm ähmiýet berýärler. Hormatly prezidentimiz goňşy ýurtlar şol sanyna Qırgızstan bilen köpügürli gatnaşyklary pugturandyrmagyň beýtarap Türkmenistanyň daşar tiýadatynyň möhüm ugrundygyny belledi. Hemde dostlukly döwletiň täze ýolbaşçysy bilen ilkinji duşugyň üstünlikli boljakdygyna, dogonlyk halklaryň miýdemez dostluk gatnaşyklary, medeni we ruhy däpleriň ýakynlygy esasyna ýola goýulýan häzirki döwletary gatnaşyklarynyň mundan meýlekde üstüriljekdigini anan bildirdi. Qırgız Respublikasynyň adatdan naşar we dowluk tiyar ilçisi ýylary gyzyklanma bildirilýän meseleleriň giň ugrun boýunça netijeli pikir alşmalar üçin tüý sürekden hoşarlyk bildirip, hormatly prezidentimizi Türkmen-Qırgız hyzmatdaşlygyny iki dogonlyk ýurdun hemde tutuş sewitiň durnukly üçin bähfidine alaýyk derejede ösürilmegi ornuny ähli tagallarlaryny gaýgyrmajakdygyny ananlardy. Duşukdan soň ilçi habarçylamada şeýle urun berdi. Qırgız Respublikasynyň Türkmenistanaky adatdan daşar we dowluk tiyar ilçisi wezipesine girişmek bilen Türkmenistanyň şuňur hormatlanýan prezidentine ananç hatyny gowşurdum. Biziň hormatly prezident bilen duşugymyz ýören netijeli boldy. Qırgız Respublikasynyň prezidentiniň şu ýylyň 27-28 iýunyna boljak resmi saparyna taýýarlyk meselelerini ara alyp maslahatlaşdyk. Ýöňde boljak saparyň Türkmen-Qırgız gatnaşyklaryna täze sahypany açjakdygyny we iki tarap üçin onuň bähfitli boljakdygyny, şeýlelikde hyzmatdaşlygyň täze dereje çykjakdygyny bellemek isleýän. Bu saparyň Türkmen-Qırgız gatnaşyklarynyň ösürilmegine kuwatly itergi berjekdigini ananýan. Saparyň jemleri boýunça resmi namlaryň uly toplumyna gol çekilmegine garaşylýar.
Şeýlik hem olaryň iki ýurdun halklar üçin beýikfitli boljakdygyna anam bildirýän. Şeýlikde büýük gatnaşyklar siýasy, sowda ykdysady, medeni insanperwer ogurlarda ösürler. Munuň üçin bolsa ähli tagallarymyzy gaýgyrmajakdygymyza ýene däwrgedek anandyrmak isleýän. Sag bolun. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentini gol çeken resminamasy bilen tanış edýäs. Yurdumuzda milli medeniyetimizi, mirasımızı öwrenmek aýdymsaz teatr, kino hemde şekillendiriş sunwatymyzy, telewizionyany, radiony we medeni aň bilim idaralaryny, medpugat we neşriyat ulgamyny ösürmek, dörejülük işgärlerini täze eserlerde öğretmäge ruhlandyrmak, agdyr halkymyza medeni taýdan ýokary hilli we döwrwap hyzmat etmek, şeýle medeniyet we sunwat işgärleri hemde Magtumuly Pragynyň şygyryýet gününi münasip derizde geçirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karara gol çekdi. Resminama alaklykda 2022-nji ýylyň 22-27-nji iýuny aralygyny Mary welaýatyna medeniyet hepdeligini geçirmek bellenli. Resminama bilen medeniyet hepdeligini geçirmek boýunça guramaçylyk topardyrdyly we onuň düzümi tasdiklanly. Medeniyet ministrligine, telewizioniýa, radio hepleşikler we kinematografiýardaky döwlet komitetina, Türkmen döwlet neşriyat gullugyna, Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine we Mary welaýatynyň häkimligine medeniyet hepdeligini sunwatyň çeper dörejiliň görnüşleri boýunça medeni şäherleriň geçirilmegini we köpçülikliň habarleşdiricilerine giňden beýan edilmegini üpşin etmek tapşyryldy. Häzir orta hormat prezidentimiň garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň ýakly halkyna iýberen gutdawy bilen tanış edýäs. Mehriban halkym, hormatly medeniyet we sunwat işgärleri. Size Türkmenistan parahatçylygyny anaşmaň watatyny ýylip gylandylan ýylda ýurdumyzda giňden bellenýän medeniyet we sunwat işgärlerini kepde Magtumuly Pragynyň şygyryýet güni münasibetli tüýstürekden utlaýan. Size berk jan saglyk, maşgala awadançylygyny alyp barýan işleriňizde uly dörejülük üstünlüklerini ardy edýän. Berkarar döwletimiň bagtyýarlyk döwrüni bede wady bilen ynymly öňe barýan garaşdy. Bakyby tarap Türkmenistan döwletimizde asyrlara ýang saljak tutumly işler, giň möçberli maksatnamalar üstünlükle amala aşyrylýan. Mehriban watanymyzyň syýasy, ykdysady, medeni durmuşyny düýpli ösüşler gadanylyp, ýurdumyzyň ýakly ulgamlaryny sağlaşykly ösdürmek ugruna netijeli işler alınıp barlýan. Dünýäniň häzirki zaman ilminiň soňky gadanylary, kämil tehnologiýalary, sanly ulgam ýurdumyzyň ýakly ministrliklerine we podoklyň dolanýyş idaralaryna giňden ornaşdyrylyp, bagtyar halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi ýetgiderli ýokurlandyrylýar. Häzirki döwürde ýurdumyzda amala aşyrylýan düýpli özgertmeler medeniyet ulgamyny hasam ösdürmekde, täze ösüşleri beslemekde mühim ähmiýete ýa bolýar. Türkmen medeniyetini, sunwatyny, edebiýatyny ýetgiderli kämilleşdirmek, täze eserler bilen baýlaşdyrmak, medeniyet we sunwat işgärlerini, ýazyjy şahyrlary, jurnalistleri çeper dörejiligi höwüslendirmek, olary maddi taýdan gollamak maksady bilen bu ugurda zerur işler alyp barýas. Garaşdy. Bakyby tarap Türkmenistanyň işleri we daşary siýasatynda medeni ulgamyň ösüşi aýratyn orny elýär. Medeniyetiň we sunwatyň ösmegi ilatyň medeni aň bilim derejesini, nesilleriň ruhy kämilligini, sowatlygyny ýokulandyrmagy ýardam berýär. Hormatly medeniyet we sunwat işgärleri, her ýylyň 27-nji iýuny ýurdumyzyň medeniyet we sunwat işgärleriniň gününiň Magtumuly Pragynyň şygyryýet güni bilen utgoşlukly bellenmeginiň ulmanysy bardyr. Akıllar şahirimiz Magtumuly Pragynyň garaşsyz döwlet, erkinlik, insanperwerlik hakyndaky arzuw islegleri bugun ajaýyp döwrümizde hasyl boldy. Dana Pragynyň şuňur pähim paýgasy ýurlan, kämil many mazmunly goşgulary, raýatlary halal zähmeti, belent maksatlary ruhlandyrmakda, ýaş nesilleri watan söýjülük ruhuny terbiýelemekde möhüm ähmiýete ýetir. Magtumuly Pragynyň ummanýaly şygyryýet dünýäsi ýazyjy şahyrlarymyzyň, bagşy fadynlalarymyzyň nusgalyk dörejülük mektebine urildi. Häzirki döwürde biz akyllar şahyrymyz Magtumuly Pragynyň baý edebi mirasyny içkin öwrenmäge, giňden wagt etmäge, hormat sarpasyny belinde götürmäge aýratyn ähmiýet berýär. Dana Pragyny sarpalamak türkmen edebiýatyny arşa götürmekdir. Halkymyzyň milli gymmatlyklaryny dünýä ýaymakdyr. Magtumuly Pragynyň peltepewi esaslary, ilahy garaýşlary, dünýäwi ýolguları ýugulan çeper dörejiligi öz bolşy mektepdir. Beýik Magtumulyny dünýä beren türkmen halky öz akyllarlaryna, şahyrlaryna buýsanmagy dol haklydyr. Edil watanyşlar, Türkmenistan döwletimiziň mukaddes garaşlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň bellenýän ýylyna medeniyet we sunwat işgärlerini hemde Magtumuly Pragynyň şygyryýet güni aýratyn many mazmuny öslenýär.
Häzirki döwürde ýurdumyzda medeni durmuş maksady binalaryň döwürbap, ýaşaýyş toplumlarynyň düýbüniň tutulşy, açylış tawarlaryny şanly finillerde medeniyet we syňa diýişgärlerimiz joşguly çykyş edip, watanyşlarymyzy täze zähmet üstünlüklerine ruhlandyrýarlar. Ýurdumyzyň döwlet sirkini, teatrlaryny, kinoteatrlaryny, kitaphanalaryny, muzeýlaryny, medeniyet öýlerini, ýylaty medeniyet aýdynda döwürbap hyzmat etmekde köp işler alınıp barlýar. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe merdany pederlerimizden miras galan baý medeniyetimiz, taryhy medeni mirasymyz, däpdi suwlarymyz, milli bayramlarymyz gaýtadan dikeldilip, täze uwuşgunlara ýolýar. Geçmiş mirasymyzy öwrenmek, onu gorap saklamak we milli kymmatlyklarymyzy wagt etmek, milli medeniyetimizi dünýä ýaymak maksady bilen Aşgabatda hemde welaýatlarda medeni durmuş maksady döwürbap binalar ýerleri gurulýar. Ýurdumyzyň köpçüliklerini habar berişdirýärleriniň alyp barýan işlerini kämilleşdirmek, teleradio ýaýlymlarda berilýän gepleşikleriň täsirligini, many mazmuny ýokurlandyrmak, gazet jurnallarda çap edilýän makalalaryň, goşgularyň, hikaýalaryň we beýleki edebi eserleriň çeperçilik derejesini ýokurlandyrmak boýunça zerur işler alınıp barlýar. Biz medeniyet ulgamyny ösürmek boýunça geljekde de toplumlaryň işleri amala aşyryr. Edil watanyşlar, gadarly medeniyet we synyň diýişgärleri, sizi medeniyet we synyň diýişgärlerini kepde magtumuly pragynyň şygryýet güni münasibetli ýene-de bir gerek tüýsürekden utlaýan. Size berk jan saglyk, maşgaly ojaklaryňyzyň abadan bolmagyny, türkmen medeniyetiniň, synyň edebiýatynyň gülläp etme uğruna alyp barýan dörejülikli işleriňizi, ul üstünlikleri ardy edýän. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Uknaygin Ukrelsuha Mongoliýanyň prezidentiniň wezipesine girişmek münasibetli ýurdumyzyň halkynyň we hökümetiniň adynan şeýle hut öz adynan tüýsürekden gutdaglaryny iýerdi. Türkmenistan prezidenti şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, Uknaygin Ukrelsuha tüýsürekden berkjan saglyk, gujur gaýrat Mongoliýanyň dostlukly halkynyň öňe gitmegine hemde güllä wesmegine gönükdirilýän ekli başlanýyşlaryny we işlerini üstünlikleri ardy etdi. Indi bolsa hormatly prezidentimiň adyna gelen hat bilen tanış edýäs. Onuň alhydraty, Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň alhydratyňyz. Ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşlygy berkitmek siýasatyny eýerip hemde Kyrgyz Respublikasy bilen Türkmenistanyň dostlukly gatnaşyklarynyň okunly ösürmegine ýardam bermek maksady bilen men siziň alhydratyňyzyň ýanyna Jenap Talant Sultanowy Kyrgyz Respublikasynyň Türkmenistanyň adatly naşar we dowluk tiýal ilişdi wezipetine bellemek kararyna geldim. Jenap Sultanowyň ynanç hatyny size gowuşdurmak bilen ony kabul etmeňiz hemde siziň alhydratyňyzy meniň adymdan we Kyrgyz Respublikasynyň ministrler kabinetiniň adynyň aýtjaklaryna dowul ynanmaňyzy siziň alhydratyňyzdan haýyş etmegi özüm üçin uly hormat saýýan. Sadar Japarow, Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyny medeniyet we synyň diýişgärlerini hemde magtumuly pragynyň şygryýet güni münasibetli köp sany gutdaw hatlar gelip gowşýan. Hatlarda we telegrammalarda milli liderimiziň durmuşy geçirýän siýasaty netijesinde ýurdumyzyň medeniyet we synyň ösürmäge gönükdirilen döwlet maksatnamalaryny üstünlikli amala aşyrmagy giň mümkinçilikleriň dördülýänligi türkmen halkynyň umumadamdat ötüşiniň gymmatly genji hazinasynyň aýrylmaz bölegini öwrülen däpdi suwlarynyň nesilden nesile geçip dowam etmegine ul ähmiýet berilýänini talýar. Hatlary iwerenler döwlet başlarymyzy beş şanly bayram bilen tüýsürekden gutlap, hormatly prezidentimiz berkjan saglyk, uzak we bagtyar ömür, watanymyzyň mundan beýlegem rowançlygyny hemde güllä wesmeginiň bähwidini alyp barýan işlerini täze üstünlikleri ardy edýärler. Milli liderimizi medeniyet we synyň diýişgärlerini hemde magtumuly pragynyň şygryýet güni münasibetli Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlarynyň adynan Mehmet wagtady. Döwlet başlarymyzy Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň adynan Bawaýew gutlady. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow milli sinenamamyzyň ajaýyp bayram bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornunmatarlary Amanow, Berdimuhammedow, Abdurrahmanow, Durduliýew, Geliniýazow, Qylyjew, Mehmedow, Meredow, Müşýekow, Uradgelliýew, Öwedow, Mehirli we tüýsürekden gutladylar. Milli liderimiz Türkmenistanyň prezidentiniň diýwanynyň jogapkar işgärleri
iň oňat arzuwlaryny iyi berdiler. Döwlet başlarmada medeniyet we synuda işgärlerini hemde magtumul Pragynyň şygyryet güni münasibetli Ahar welatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welatynyň häkimi Atakhaliyew, Daşowut welatynyň häkimi Nazar Muradow, Lewap welatynyň häkimi Amanyeliyew, Mar welatynyň häkimi Anneverdiyew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjew tüýsürekden mutladylar. Hormat prezident bada ýurdumyzyň ahar we hukuk goraýjy darlarynyň ýolbaşlary tüýsürekden gutdawlaryny ýoladylar. Milli liderimiz Gurban Guly Berdimuhammedowyň adyny saýlawlary we salat saçlar geçirmek boýunça merkezi toparyň başlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagaçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kärdeşler aklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Wenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Magtumlar adyna Ýanşar guramatynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenläriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornmatary, Gurban Guly Berdimuhammedow adyna Howannarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça hayır sakawat gadnasynyň ýerine ýetirji direktori, Parakatçylyk gadnasynyň müdiriýetiniň başlygy hemde köp sanly beýlekler gutluq hatlaryny berdiler. Şuň paýtagtymyzda ýurdumyzda giňden bellenýän bayramçylyk Medeniyet we synuda işgärleriniň şelde Magtumul Pragynyň şygyryet gününe başlanyp, Magtumul Prag we türkmen halkynyň garaşdy döwletlik taglimat adly halkara ilmi maslahat geçirildi. Bu şäher Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi, Ilimler Akademiýasy hemde Bilim ministrligi tarapyndan bilelikde uruldy. Halkara maslahatyň açylşy Türkmen Döwlet Üniversitetine boldy. Bu ýerde şäherin derejelik mirasyny öwrenmek we dünýäde wagt etmek boýunça düýpli ilmi hemde usuliýet işleri anyp barlýar. Bu ýerde guralan sergide bu giň gerimli işleriň netijeleri öz beýany tapdy. Sergide hormat prezidentimiň türkmen halkynyň medeni mirasyna bagşlanan ilmi eserlerine aýratyn orun berilipdir. Türkmen Döwlet Üniversitetiniň mejlisler zalyna bilim hende daşary işler ministrlikleriniň, Ilimler Akademiýasynyň ugurdaş institutlarynyň, ýokary okuw mektepleriň, medeniyet ulgamynyň köpçülikleriniň habar berişleri işleriniň wekilleri, talip ýaşlar ýanlanylar. Maslahat hormat prezidentimiň iýi beren gutlugynyň ukulmagy bilen başlandy. Hormat prezidentimiň gutlugy ulug ruhunetlik bilen kabul edildi. Halkara maslahatynyň baş maksady Magtumul Pragynyň nusgawy derejelik mirasyny oň milli döwletligi ösürmekde orunly hemde beýik insanperwer şäheriň umumy adamzat ruhy gymmatlyklar hazynasyny goşan äger toly goşandyny wagt etmekden ibaratdyr. Türkmenistan 2024-nji ýylda nusgawy şäheriň doglan gündäň 300 ýyllygyny giňden bayram etmäge işen taýýarlyk görülýändigini bellemek gerek. Hormat prezidentimiň gol çeken kararyna laýyklykda bu şany senäni dawraly bellemek boýunça Guramaçylyk komiteti döredildi. Şuňky maslahat türkmen topragynyň beýik oglunyň hormatyna ýurdumyzda guralýan möhüm çäýerleriň biri bolmak bilen halkara ilmi edebi jemgyýetçiliginiň ünsüni dünýä edebiýatynyň altyn hazynasyna giren Magtum Gulynyň derejelik mirasyny mundan meýlekde düýpli öwrenmek hemde giňden wagt etmek meselelerini çekmäge ýardam bermeliler. Maslahata video aratnaşyk arkaly dünýäniň 20 golay ýurdundan alimler gatnaşdylar. Olar türkü dünýäni we edebi nazariýaty, taryhy we filosofiýany, günnäwir halklarynyň medeni gatnaşyklaryny öwrenmek meselelerini arat maslahatlaşdylar. Alimlerim köp sanatynyň türkmen edebiýatynyň beýik nusgawy şäheriniň derejelik mirasyny öwrenmäge we wagt etmäge, alim bilim medeni insanperwer ulgamyny dostlukly gatnaşyklaryň ösdürmegine goşan uly goşandy üçin Türkmenistanyň Magtumul Pragy medana münasip bolanyny bellemek gerek. Beýik şäheriniň derejeligine başlanan hemde Amerika, Ýewropa we Aziýa iklimläriniň alim, bilim we derejelik ulgamynyň wekillerini birleşdiren bu maslahat Türkmenistan parakatçylygyň we anşmagyň watany şygary bilen geçýän ýylda aýratyn ähmiýetine bolýar. Maslahatyň umumy weziyetiniň dowamyny Azerbaýjanyň, Fransiýanyň, Hindistanyň, Russiýanyň, Täjikistanyň, Türkiýanyň, Özbegistanyň şeýlede biziň ýurdumyzyň iri ilmi hemde medeni merkezleriniň ýol başlarynyň we wekilleriniň çykyşlary dinlenildi. Çykyş edenler hormat prezidentimiň alyp barýan giň halkara ilmi hyzmatdaşlyk siýasatynyň ýurdumyzda milli liderimiň başlangyjy boýunça ýaýwanlandyrylan hemde ilmi gatnaşyklaryň giňeldirilmegine dünýäniň ruhy hazynasynyň aýrylmaz bölegi bolan türkmen halkynyň medeni mirasynyň şuňur öwrenilmegine hemde wagt edilmegine ýardam berýän düýpli öwretmeleriň uly ornuny we ähmiýetini belediler. Çykyş edenler öz zekini adamlaryň ösmeje gymmatlyklaryna bagş eden Magtumul Pragynyň dünýäniň ruhy aňyet ösüşine meşhur şahsiýetleriň biri bolup durýanyny belediler. Halkara maslahaty Magtumul adyna Türkmen Döwlet Üniversitetine, Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutyna, Halkara insanperwer ilimleri we ösüş üniversitetine 4 ilmi bölümlerde dowam etdi. Şeýlede bir näçe okuw mekdepleri sany ulgam arkaly maslahat gatnaşdylar.
Maslahat atnaşylar ýurdumynyň garaşsylyk ýyllaryna alam bilim ulgamyna geten sebetlerini türkmen lideriniň halkara insanperwer gatnaşyklar ulgamyna öňe sürýän oňyn başlangyçlarynyň ähmiýetini, umumy adamzat ruhy gymmatlyklary nukdaý nazaryndan türkmen nusgawy edebi mirasyny öwrenmegiň meselelerini aral maslahatlaşdylar. Şonuň bilen baglykda Magtumgulynyň eserlerini dünýäniň dürli dillerine terjime etmek meseleleri boýunça düýpli pikir alşmalar boldy. Alma maslahatyň işiniň dowamyna dünýäniň dürli dillerine ýanglanan şahyr meşhur goşgularyndan bölekler oň eserleriniň çuňur many mazmunynyň taglymat betewilliginiň aýdyn beýany boldy. Ýaglananlar dünýä halklarynyň çeper dörejiliginiň ötüşine uly täsirini ýetiren Magtumgulynyň mirasynyň ähmiýetiniň milli çäklerden çykýanyny hemde mundan meýlekde çuňur we hemme tarapdan öwrenilmegini talap edýänini aýtdylar. Maslahatyň ýapylyş barasynda forumyň işiniň jemlenni. Magtumguly Praga we türkmen halkynyň garaşsylyk döwletlilik taglimatly halkara ilmi maslahatyny atnaşylar hormatly prezidentimde bir agyrdan ýüzlenme kabul etdiler. Şumunlar Amderýanyň kenaryna şäher işiň ösýän hemde köp uşgunly dörejilik ruhyna ýaşaýan ýurdumyzyň medeni merkezine urildi. Bu ýerde geçirilýän medeniyet hepdeliginiň maksatdamatynyň jurnalistler üçin briefing usuliýet maslahaty hemde Sadr Rawayat adly sahna oýunynyň ilkinji görkezilişi girdildi. Watanymyzyň garaşsylygynyň 30 ýyllygyna bagyşlanan köpçülikleýini habar berýär isleleriniň wekilleriniň Türkmenistan paragatçylygyny we anlaşmaň watan ýanaat bilen geçýän duşugy Lewapolit kitapxanatyna guruldy. Bu şäheräň baş maksady öňdewarjy tehnologiýalary hasap almak bilen köpçülikleýini habar berýär isleleriniň işini kämilleşdirmek, garaşsylyk ýyllary içinde milli ykdysadyýetimiziň ähli puwdaklaryna gazanylan üstünlikleri giňden wagt etmek, Türkmenistan paragatçylygyny we anlaşmaň watan ýanşygary bilen geçýän ýyllar ýurdumyzyň durmuşyna bolup geçýän wakalary beýan etmekde halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek meselesi boldy. Meden mirasy, halk taýlarynyň we tanatlarynyň folklor dörejiliginiň gadymy nusgalaryny gaýtadan dikeltmek hemde wagt etmek. Ilat köpçüligini bugurda gazanylanlar bilen giňden tanışdyrmak boýunça ow medeniýet öýlerini geçirilýän şäherleri işeňleşdirmek meseleleri Türkmenawa şäheriniň medeni döýüne gurulan usuliýet maslahatyna gatnaşyjylar tarapyndan ara alınıp maslahatlaşyldy. Maslahata gatnaşyjylar türkmen halkynyň köp asyrlyk çeper dörejilik ýörelgeleriniň dörejilikli pikir ýöredişiniň esadyna kimale gelen sadanlyk, bagçylyk, gadymy diýet desurlary beýan etýän tanatlary ýerine ýetirmek sunuňaty, tomoşaçylary ýetiren ruhy täsiriniň güýjini ýitirmeýe. Şoň bilen baglykda milli medeniýetimizi we sunuňatymyzy, dörejilik ýörelgeleriniň dowamatllygyny gorap saklamakda, kimem halkary derejetine giňden wagt etmekde we ata-babalarymyzyň asyrlyň dowamyna döreden ruhy gymmatlyklaryna aýaguly çemeleşmekde uly ähmiýete ýa bolan dörejilik bäýatleşikleriniň festiwaliniň we beýleki çähereleriň ähmiýetini ýytaly. Sunuňatyň ähli durmuş kynçylyklaryny ýeňip geçmekdäki ýerleýän orny Sadr Rawayat sahna eseriniň özenini diýär. Onu Lewapolytynyň Teýtnazar teýdadynyň döwlet sahly drama teatrnyň dörejilik topory tomoşaçylary hüdürledi. Lewaply artistlaryň täze sahna eseri döwlet garaşsylygynyň şanly 30 ýyllygyna bagşlandy. Rawayat ekenindäki bu sahna eserini 16-njy asyrda bolup geçen wakalar çeper beýan edilýär. Sahna oýny aýdym saly görnüşde goýulypdyr. Ruhyny jadylyan halk aýdymlary we sallary oň içinden erşargaş bolup geçýär. Sahna oýunynyň çeperçilik bedegen milli öwüşgüne eýe bolup, öz oluşly saatçylyk hemde şahyrçylyk däplerini döreden türkmen halkynyň ustatlygyna, zihinde we dörejilik ilhamyna hormat bolup ýanglanýar. Ýurdumynyň Lewapolytyna dowam edýän medeniýet hepdeliginiň şäherlerine Türkmenawa şäheriniň iň gözel künjekleriniň biri bitaraplyk seýilgähinde Lewap we Mar welaýatlarynyň sunuw ustatlarynyň şowgunly konserti boldy. Ajaýyp sahna bedeginde bu welaýatlaryň ustat aýdymçylarynyň arkadaky prezidentimiň başda durmagyna ýetilýän belen sepgetler, hormatly prezidentimiň howanarlygyna arşy galýan türkmen medeniýeti we sunuwaty, türkmen dünýäsiniň gözellikleri, temi söýgü baradaky aýdymlar Bagtyar zamananyň bilen senasy bolup, alyslara ýang saldy. Ýurdumyzyň gallaçylary watanymyzyň döwlet garaşsylygynyň şanly 30 ýyllygy bellenilýän ýylyna uly zähmet üstünliklerini gazanýarlar. Olar Mehriban arkadamyzyň döwletimiziň ykdysady kuwatyny artdyrmak, azy howpsuzlygyny üçin etmek, ekrançylygyň hasyrlygyny hasamy ýoklandyrmak boýunça öňde goýan wezipelerinden uralyp, şu ýyl bol bugdy hasyryny ösdürip ýetirdiler. Daşowut welaýatynyň gowada we AKTP etraplarynyň gallaçylary döwlete galla tawşyrmak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine ýetirenlikler bardy. Hormatly prezidentimiň adyna hoş habar berdiler. Daşowut welaýatynyň gowada hemde AKTP etraplarynyň daýhan birleşikleri we hususy ýereýleri Türkmenistan paragatçylygyny we anlaşmaň watan ýylynyň buğday ýöregi mögüminiň öň hatarlaryna bolmagy başardylar.
Hormatly prezidentimiziň vilayet hemde etrap häkimleriniň gatnaşmagynda sany ulgam arkaly geçirilen iş maslahatyny öňde goýan wadipeleriniň ýerine ýetirilýändiginiň aýdyň subutnamasy bolan zähmet ýeňişleri, gallaçlaryň we olaryň hyzmatdaşlarynyň tutanel zähmetiniň aýdyň misallar hemde zähmeti guramaň we oňa hak tölemeň kämil usullarynyň şowly netijeleriniň biridir. Şu ýyl etraplaryň zähmet söýür gallaçlary ekşi geçirilen ýerlerde buğdaýyň bol hasylyny kemale getirmek başardylar. Ýylyň dowamynda çekilen agdy berilki zähmet öz munasyp meýwesini berdi. Etrap häkimlikleriniň, jeňmeçilik guramalarynyň, medeniýet bölümleriniň meýilnama laýyklykda iş üstünde guraýan hyzmatlary täzeçilik we ruhunetlik bilen tapawutlanýar. Şu ýerlerde dürli däp desturlaryň ýerine ýetirilişi meden şäherleri bilen taýlaşyp goşýar. Şeýle dawaral pursatlarda öňde barjy gallaçlara we kombaýnçylara Mehriban Arkadamynyň adyna sowgatlaryň goşurulýanyny bellemegi möhümdir. Ýer eýleri bilen hasaplaşyk işleriň öz wagtynda geçirilmegi mewsumuň hormatly prezidentimiziň tapşyryklaryna laýyk derejede geçirilýändigini şaýatlyk edýär. Halar girejlerini ýüzüne syýlan adamlaryň milli liderimize bolan hoşalyklarynyň çägi ýokdur. Galla orogynyň barha güýçli depkinleri eýe bolýan häzirki günlerinde orok geçirilen ýerlerde samanlary ýygnamak, türme işlerini geçirmek işleriniň hem otdoşukly dowam etdirilýändigini bellemek möhümdir. Hormatly prezidentimiziň il ýurt bekbidine gönükdirilen işleri, watanymyza gazanýan üstünlükler geçirilen şäherleriň özüni düzýän, ýokary ruh weletlik wesenen maslahatlar hormatly prezidentimiziň il ýurt bekbidine gönükdirilen beýik işlerini öz borçly hoşallygy uğurlaýar. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň we Mejlisiniň, Demokratik Partiýanyň Syýasy Geňeşiniň, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Merkezi Geňeşiniň, Agrar Partiýanyň Merkezi Geňeşiniň, Kärdi şarklaşyklarynyň Milli Merkeziniň, Ýaşlar Guramasynyň Merkezi Geňeşiniň bilelikde geçirilen maslahaty halkyň gahrmansyz arkadagy diýilip atlanyrly. Murat Garry ifadany Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine Türkmenistanyň prezidenti Gurban Gulyberdimuhammedow saglyk guraş ösürmeň milli modelini esaslandyrjyratly dawraly ilmi amal maslahat geçirildi. Ýaşylyk Hakay ifadany Halkara Neft we Gaz Uniwersitetine medeniýet hepdiligine başlanyp uniwersitetiň maglumat teknologiýalary merkezine şäher geçirildi. Türkmen halasynyň milli muzeyi hemde bu ýokary okuw mektebiň kitaphanasy bilen sanly ulgam arkaly geçirilen şähere millilik bilen tapawutlandy. Talip ýaşlaryň ýerine ýetirmeginde aýdym misallar belentden ýaňlandy. Seyitnazar Seydadyň Türkmen Döwlet Mawlumçylyk Institutyny medeniýet we synody işgärlerini hemde Mawtumul Pragynyň şygyryýet günü münasibetli. Aýdymym, mukamym, goşotarym mar, synugaty howunlar arkadagy maratly bayramçylyk dawrasy geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Şeperçilik Akademiýasyna geçirilen ilmi amal maslahat hormatly prezidentimiziň milli synugatymyza goýan sarpasy belentdir diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Instituty Demokratik Partiýanyň marwulat şeker kamçatlar bilen bilelikde geçirilen şäheresem şanly fenerleri başlandy. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny şanly fenerler münasibetli geçirilen dawarlar ýokary ruh weletigi wesenli. Bayramçylyk şäherleri Owa Hojulyk Institutyny, Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyny da geçirildi. Döwlet Mehmet Adadadyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny şäherede şanly fenerleriň hormatyny guruldy. Medeniýet synugaty çäksiz sarpa bar beýik işlerinde sag bol arkadagy atly bayramçylyk dawrasy Seyitnazar Seydadyň Türkmen Döwlet Mawlumçylyk Institutyny geçirildi. Şanly fenerler münasibetli Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Merkezi Geňeş tarapyndan geçirilen şäherede bagtyar durmuşymyz hormatly prezidentimiziň il ýurt bekbidli işleri giňden şöklendirildi. Sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar syýasaty baş müdirliginiň bilelikde geçirilen şäheresi şanly fenerler başlandy. Türkmenistanyň Zenallar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň geçirilen şäheresi siz watany belent ykbal arkadagy diýilip atlanyrly. Şeýle şäher Neftkaz Senaty toplumynyň Kärdi şarklaşygynyň geňeş tarapyndan geçirildi. Ýurdumyzyň Owa Hojulyk toplumyny hoşalyk maslahaty geçirildi. Ol hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň 2021-2025 ýyllar üçin milli tokoy makfatnamasy hemde şu makfatnamany amal aşyrmak boýunça ýerine ýetirmen şäherleriň meýilnamasyny tasdiklamak hakyna gol çeken karary bilen bagly boldy. Maslahat gatnaşylar Owa Hojulygyny ösürmekde ekologiýa syýasatynyň dawarlandyrylmagyny amala aşyrýan işler üçin hormatly prezidentimize hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Paýtagtymyzdaky Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine Türkmenistanyň Mawtumladyň ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşini hemde UNESCO-nyň işleri bardaky Türkmenistanyň milli toporunyň sekretariýatynyň bilelikde guramagyny ýurdumyzyň dörejilik bilen meşgul bolýan talip ýaşlarynyň arasynda glandyrylan Türkmenistan UNESCO diýardan ýaýran ýollar atly dörejilik bätaçygynyň jemleýiji tapgyry bayramçylyk açarlarynyň üstüne ýetirdi. Bagtyarlyk etrap häkimliginiň we etrap zenallar bölüminiň Bagtyarlyk etrap prokuraturasynyň hemde Bagtyarlyk etrap kadyetiniň
Demokratik Partiyanyň Etrap Komitetynyň, şeýle-de Ýaşlar Guramasynyň Bagtyar Etrap Geňeşiniň, Bilmeýin Etrap Kadyýetyniň bilelikde guramaklaryny Winan gözeligi nusgadyr ilatly şähere geçirildi. Ýaşlar Guramasynyň Merkezi Geňeşiniň berkarar döwletiň ilham joşguny ady bilen geçiren dörejilik bätişiginiň ýeňjilerini syýlamak davrasy bayramçylyk çärlerini utgoşdy. Paýtatymyzyň bagtyarlyk, berkararlyk, bilmeýin köpetde etrap häkimlikleri tarapyndan şanly fenler münasibetli geçirilen dawarlar ulu ruh weleti wesenni. UNICEF-iň Türkmenistanyň wekilhanasy tarapyndan şagylar diýinjal şu sagaldyş merkezine diýinjalýan şagylar üçin okuw sapy guruldy. Paýtatymyzdaky Bagyr Medeniyet öýüni bilmeýin etrap halk dörejilik öýüniň we merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň bilelikde guramagyny, medeniyet we sunudy işgärlerini hemde Magtumuly Pragynyň şygyryet güni münasibetli medeniyet kalkynýar arkadagy bilen atly aýdym saly dawra geçirildi. Demir ýollar açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetini Demokratik Partiyanyň Aşgabat şäher komitetynyň we bu paýdarlar jemgyýetiniň ilkinji ýaşlar guramasynyň guramagyny, medeniýetiň howunlary watan ykbaly arkadag, milli sunuwatyň howaslary bagtyň ak ýoly arkadag atly maksat geçirildi. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay milli jemgyýetiniň Aşgabat şäher medeniýet bidirliginiň bilelikde guramaklaryny gökderedäki Bagtyar nesiller çagylar sagaldyş we diýinjal merkezine diýinjalýan çagylaryň arasynda medeniýet şähere geçirildi. Şäheriniň dowamyny paýtatymyzdaky çagylar sunwat mekdepleriniň wekinli ýaşlarynyň aýdym saly çykyşlaryna giň orun berildi. Şäheriniň ahyryna bu ýerde diýinjalýan ýaşlary Gyzyl Ýarmay milli jemgyýet tarapyndan sowgatlar gowşuruldy. Gökderedäki newtçi çagylar sagaldyş we diýinjal merkezine berkararlyk etrap häkimliginiň we ýaşlar guramasynyň berkararlyk we bilmeýin etrap geňeşleriniň guramagyny hemde etrap polisiýa bölüminiň gurnamaklaryny medeni sport şäheresi geçirildi. Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň serket owalary aýdym sal toporunyň Magtumuly sölderiň sada goşdyň ul bolar bilen geçiren bayramçylyk şäheresem ul ruh weleti wesenni. Hadar Deriýan fadyny akymy golumçylyk mektebinde bayramçylyk münasibetli kalbasynyň mirasy matly edebi saly dawra geçirildi. Ýurdumyň ýokary okuw mekdeplerini Owa Hujuluk Universitetini, Türkmen Döwlet Binaýarlyk Gurulşy Institutyny, Murat Garryf adyny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetini, uçurumlaryň gotorduş dawarlary şanly senelerini utgoşdy. Dawarada çykşydenler ýokary derejede bilim almak ugruna dördülen amatly şertler hemde ezgiderli alady üçin hormat prezidentimize alkyş sözlerini aýdyp, belent maksatlary ýetmekde öz öňlerine goýulan jogapkärlik wezipeleri awry bilen ýerine ýetirmek üçin ähli tagalalaryny gaýgyrmajakdyklaryny uçurumlaryň dawarasy şadlyk şowkuny wesenni. Ýokary okuw mektebini tamamlayan uçurumlaryň hormatyna guralan dawarlaryň belent ruhy wesenin aýdym saly çykyşlardan utgoşmagy ýurdumyzda amal aşyrýan beýgi işler aýratyn ähmiýet berilýänini alamatlanyrdy. Paýtatymyzdaky Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkeziniň idara binasynda medeniýet we sunudy işgärlerini hemde Magtumuly Pragynyň şygyryet güni münasibetli Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetynyň guramagyny medeniýetiň howunlary watan ykbaly arkadag, milli sunuwatyň howaslary bagtyň ak ýol arkadag atly maksat geçirildi. Türkmenistanyň Inžener Tehnik we Kommunikasiýalar Institutyny medeniýet we sunudy işgärlerini hemde Magtumuly Pragynyň şygyryet güni münasibetli medeniýet halkyň kalbydyr atly aýdym saly dawra geçirildi. Kämilleşmek, tejribeler arttırmak ýetgiderli geçirilýän sport bätişiklerini esasy wezipe urlýar. Bu ýagdaý ýaşlaryň gyzykly bolmagyny üçin edýär. Ýokary guramaçylygy wesenýän sport bätişikleri usatlyň kemaly gelýänini eşkär edýär. Sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň meýnamysy esasyna voleybol boýunça paýtatymyzyň açyk çempionatynyň her bir duşugy çekileşlik häsiýeti bilen tapawutlandy. Toparlaryň arasyndaky ýaşlarda ýeňşe bolan ihlas aýdym duýuldy. Oýunlar ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berýär. Duşlar turgunlaryň kämilleşmegine ýardam edýär. Çekileşikli oýunlar tejribe toplamak babatda da ähmetlidir. Usatlyk artyrmakda öz boşly mektebe öwürleýän ýaşlarda esasy wezipe ýokary netijeleri gazanmak bolup durýar. Bu ýagdaý Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar syýasaty baş müdürlüğiniň romanyna geçirilen ýaşda aýdym ýüze çykdy. Her bir turgunyň ukybyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bätişikleri geljeki üstünlikleriň özendir. Sport bätişiklerini ýokary netijelerin gazanylmagy aýratyn belärliklidir. Çünki bu ýagdaý milli ýaşlarda üstünlik üpjün eder. Hormat adamlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 26 iýuny saat 20-den 27 iýuny saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanışmalyň.
Balkan welaýatyny ütkäp duran bulut howa bolup gün örtügün nordun tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 25-30 gradus maýly gündüzüne 37-42 gradus. Genarky taraplaryna 33-38 gradus ysy bolar. Ahal welaýatyna az bulut howa bolup Demirabad gün nordun tile sekundy 7-12 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 19-24 gradus maýly gündüzüne 36-41 gradus ysy bolar. Mar welaýatyna açyk howa bolup Demirabad gün nordun tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 19-24 gradus maýly gündüzüne 35-40 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna açyk howa bolup Demirabad gün nordun tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 20-25 gradus maýly gündüzüne 35-40 gradus ysy bolar. Daşowd welaýatyna az kim bulut howa bolup Demirabad gün nordun tile sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 19-24 gradus maýly gündüzüne 36-41 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulut howa bolup Demirabad gün nordun tile sekundy 7-9 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 22-24 gradus maýly gündüzüne 37-39 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 27-sine magnit hadisasynyň gowşok täsiri bolmany arşylýar. Edid watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň münşüriniň kadydan 6 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy, şeýlede tomut bastyny, howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerini batly görä geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ileşler, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň istenik bastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watanymyň Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşür etsenýär. Ýakly şoňa dönni bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ bolun gençler.